Hemmäňe salam. Öňkü videomyzda Alcatel brendi bilen tanışypdyk. Görmedik bolsaňyz sylkalar aşagda geçip görmege maslahat berýän. Bugün biz kompaniýanyň öňderýän smartfonlaryny serederiz we olary kutudan açarys. Alcatel kompaniýasynyň smartfonlaryny bir näçe segmentlere bölmek bolýar. Meselem, Alcatel bir smartfondan serederiň. Häzirki wagtda bu telefon Alcatel kompaniýasynyň öňderýän iň arzan smartfondur. Gelin onu kutudan açalım. Açmadım. Görüşümüz ýaly kutuda smartfonuň özi ahiretin batareya bir näçe gerekmeje kagazlar goro aynasy smartfonun arka krişkası Qorok çiholy. Çihol barada aýsak, ol diýsem gowy materialdan ýasalypdyr. Beripdi. Şeýlekem USB Type-C kabel, kulaklyklar we zaryat berici blok. Başga hiç zat ýok. Görüşimiz ýaly smartfony Lego konstruktory ýaly edip salyp goýberýärler. Onu açamazdan soň özüňiz çöplemeli bolýar. Batareya alýasyň batareya atalary. Bulkem eski korpus. Her tapata telefon aralda baştan geçirmek isteyen ilkinci duyguyumuz. Şeyleke arka tarafında plonkar hem ayırıyor. Gelin smartphone yakıp görelim. Smartphone yanınca onun esasy karakteristikleri bilen tanış bolalım. Smartphone'un arka tarafı eline yakımlı digir plastikten yasalan. Ön tarafı bolsa ayna. Telefonumuz yani. İlkinci nastroykany edelim. Smartfonun arka tarafı eline yakımlı digir plastikten yasalan. Bu bolsa onu elimde has, gowy we uçjam oturman şeýlekem el barmak izleri çöplemezlige mümkinçilik berýär. Smartfonun öň tarapy doly aýandan yasalan. Smartfonun sağ kaptalyna ses sazlaýjy knopkalar şeýlekem power knopkasy bar. Çep kaptalyna bolsa ýürüýte Google Assistentde çagyrýan knopka bar. Smartfonun ýokarysynda 3,5 mm nausniklar üçin çykyş bar. Aşagynda bolsa micro USB port zaryat bermek üçin. Bul gynandyryjy waka sebebi 2020-nji ýylda çykan smartfonlarda ulanjylaryň Type-C port görmek isleýärdiler diýip pikir etýän. Smartfonuň agramy bary ýogy 168 gram. Ekranyň ullugy bolsa 5,5 düým. Gatnaşygy 18:9 pikselde kızdygy bolsa 1 düýme 293 pikseldir. Smartfonuň esas karakteristiklaryny siz häzir öz ekranlaryňyzda görýärsiňiz. Men bolsa esasly belläp geçirmeliyim. Prosesör hökmünde 4 ýadralyk Qualcomm 215 prosesori, video prosesori Adreno 308, hemişelik ýat 32 GB, operativ ýat bolsa 2 GB-dyr. Şeýlekem smartfonun hemişelik ýadyny micro SD kartlaryň kömegi bilen köpeldip bolýar. Şeýlekem belleme zatlaryň biri bu smartfon Android 10 işleýän iň arzan telefonlaryň biridir. Komplektda gelýän çikolata serediri. Ýaňy bellek geçişimiz ýaly ol diýsem gowy materialny ýasalypdyr. Eline ören ýakymly. Çikolata dakamyzda telefonuň razmerleri kän bir ütgän we ol çikolata hem elimde ören gowy oturýar.
Telefonun apertör ulgamada aýsa, ol arasy Android şeýlek hem Samsung'un One UI оболочкаsynyň bir hile garnysyny ýatlatýar. Настройка menüsy Samsung'un kameňdeş. Şeýlek hem Samsung'da ýalyp programmalar üçin aýratyn niýetlenen menü bar. Men pikirimçe bu smartfon ilki bilen ýaşy uly adamlar üçin niýetlenen diýip pikir etýän. Sebäbi bu smartfonyň kömegi bilen siz döwrap oýunlary käme oýnap bilmersiňiz. Sebäbi Qualcomm 212 prosessory ol meseleler üçin has pes gelýändir. Bu smartfon gündelik turmuşda alyp diňe jaň edip SMS ýazyşyp gurulmak üçin diýsem gowçalyk bolar. Galbersede telefonun gündelik turmuşda nähilep işlejekdigini test ederiz hem de siz bilen paýlaşarys. Gyzykly videolar tutturmak üçin kanalymyzy izarlan we indik videolarymyzda görüşençek hoş sag bolun.